On 4 yanvarda Ruslar Ukrainanyň Dnepr şäherindäki ýaşaýyş jaýyny roketa bilen urdular. Partlamanyň güýji bilen ortasyndan iki aýrylan binada 3 günden bäri halas etiş işleri dowam edýär. Şu güne çelli betonlaryň aşagyndan çykarylan jesetleriň sany 40-a ýetdi. 80-den gorak bolsa yaralylaryň bardygy resmiler tarapyndan habar berildi. Ýene-de 30 döwregi adamdan henüz habar alınmandygy aýdylýar. Russiýanyň eden bu ganforçulukly terrorundan 2 gün soňra Putin Ukrainadaky uruşyň plan boýunça alınıp barýandygyny aýtdy. Bu hem dünýä mediasynda Ukrainanyň sivillerini öldürmek Russiýanyň planynyň bir bölegi hökmünde kabul edildi. В этот дом попала наша ракета. Вот лично для меня это не меняет вообще ничего. Но посмотрите на фотографии Мариуполя. Вот что будет с Харьковом. Да, будет. И с Днепропетровском это будет. Dnepre edilen kanly hüjümi Rus döwlet mediasy we Rus halky sosial mediada bayram howasynda garşyladylar. Şeýlerik bilen bu waka bize Rus halkynyň uly böleginiň Ukrainada kyrgynçylygy goldaýandygyny görkezýär.